Çünki diýşim ýaly Lebapda, Türkmenabatda moşny toýlaň biri diýdim ene. Ýagşy bilen toýda. Bu daşda aýdym aýdyp ýör a polny. Aý ýagşy. Kiçikäk diýende aýdymçy Aý jan Geň görýärkä össe ýa indi. Indi daş üçin etseň bir hilji bolup galdymy? Seňki näçe? Seňki gowy bolup dur aşmy. Üns berdiňmi irden näme ýöne hiňlenýändir öýüň içinde bilýäňmi? Ha? Znaýyş paçem? Näme üçin aýdaýynmy? Näme üçin? Gelýän çagalar bar-a. Özüňiz aýdyp bilýäňizmi diýip bar-a, şeý diýjek bolup durarlar. Bar Müňden, müňden birde. Hawa, müňden birinde. Ondan käbir zady özüň öwrenip Görkezmeli bolýar. Jan. Öwrenip otyryn şu Çagalardan öwrenmek. Aý, diýen ýaly müňden biri şu wagt ot alýar. Ýagşy. Edýän işiňe. Ot ýaly wekiller bar. Saglyk. Malades. At duşy. Janyň sag bolsun. Sag bol. Döretdir şeýle gowy işler bar ýagşy. Bizem Gahryman Arkadagymyz, Arkadag Gahryman Serdarymyz bar. Hemişe toý bolsun Allajan. Şu dünýäniň iň asuda ýurdunda ýaşaýan. Düýn Daşoguzda toý boldy, bu gün Lebapda, ertir Aşgabatda. Her günümiz toýdan Farhatjan. Janyň sag bolsun. Sag bol. Senem ýöri, sag-aman sag bol. Rabot. Birinden bir toý tutanda bir toý mugt diýýär. Şoň üçin şular toýuňyza tutup goýuň diýýän-ä. Hemmäňizi tagta çagyrýan. Durmany 58 minutlap tagt edýän jemleýji aýdym-sazlar siziň hormatyňyza biziň belli estrada ýyldyzymyz, biziň gowy görýän bagşymyz DJ Arsi konkurenti Farhat Oraýew dabaramyzy dowam edýär. DJ Arsi näme diýýär bu? Ertesi haýyrly bolsun dostlar ine Lebapda toýlary sag-aman sowduk Ýagşy bilen indi ýöredik Aşgabada Ýagşy Gowy sowdum diýýäň dälmi? Oje garaşylýan zat şeýle. Ýok meni haýran galdyrýan zat bilýäňmi Ýagşy toýa barýaň-a her gün seň bilen toýda boldum şu toýa baraňda birinji gün toýa baran ýaly-da sen. Şeýle begenýän. Birinji gün toýa baran ýaly diýip näme manyda aýdýaň? Aljyrap aýdyp ýörsüň dämi? Ýok, begen, begenäýseň aýdýan. Begenişim barada aýdaýyn, Hoja Hojaýew legendaň bir diýen sözi bar, Toýa baraňyzda toý eýesiniň özünden beter begeniň diýýär. Ana, şo zada düşünseň, boldy. Sebäbi toý eýesini sen begendirip goýýar. Sen getirip çagalygy begendirýäň. Durmuş dowam edýär. Sag boluň. Hakyky janyň sag bolsun. Dostlar, gowymy ýagdaýlar? Ine şu wagt Ýagşy bilen maşynda gidip barýan. Ýagşy. Aýdym barada näme pikir, baha berdiň? Şu wagt soraýan-a, diňläp gördüňmi? Näme diýdiň aýdyma? Aslynda temany özüm açdym-da. Aha. Eje barada, kaka barada aýdylýan aýdymam, goşgam, sazam, suratam hemme adam hökman gowy bolaýmaly. Sebäbi niýet gowy-da. Sag bol. Şonuň üçin Farhatjan, soňky wagt aýdymlaň ondan sekizsi udaşny çykyp dur-da. Olam uly zat. Ony Allajan dowamatam dowam bolsun. Janyň sag bolsun. Öň arada ýadyňdan bir görşemizde diýdiň-ä. Çykarýan aýdymlaryň özüň bir diňläp ýetişýäň zat diýip. Indi arasynda urýar-a. Sen meni diňleýän dost. Men sen bir seň aýdymlaň birem öýdäkilerimi diňlemeli bolýar. Diňlenýän. Janyň sag bolsun ýagşy. Bada duýgudaşlyk bar-da soňky aýdymlarda. Dön ýagşy. Sag bol janyň sag bolsun. Saňa da hormat. Seni sylap garşy syrçat eden. Hormat uludyr. Janyň sag bolsun dostum. Ýüregimde saňa owadan bir ýer bar Gözleriňde maňa aýtmaly sözlem bar Güýç ýok sabrym ýok Gün-günden sowap barýan Ýoklugymda ýaprak ýaly Gurap barýan Gel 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 maňa Dem dem ýüregime girsene Gel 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 maňa gel maňa Maňa sen ýeteňok Maňa sen ýeteňok Daňa men ýetemok Diýme maňa ýo-o Maňa sen ýeteňok Maňa sen ýeteňok Daňa men ýetemok Sende söýgi ýok. zat geçdi bolsun. B-klas bara hakyky realitiçny bolsun diýip bara hakykatdan uruldym. Ýogsa şuny ýasama edip bolýardy şu zatlary. Hakykatdan aýagym döwdürip. Hakykatdan döwdürip zat edip şeýdip oýnaýardy. Kommentariýada Ü-klasy sögme. Ine Ü-klas meni nädip taşlady? Ine! Ü-klas! Gorkan bolaýdy agam gorkan. Tansyň et da. Aýtda Myrat düşdi, zadyny içdi. Näsini söýdi? Aýak Myrat molla aýak ýolly 3. Bek boldy. Dostlar salowmalikim nesip edenden toýlar dowam edýär Allajan ýurdumyzda toý bolsun. Ine şu adam bir toý sowduk gül ýaly. Hawa. Ýene bir gowy ýatda galyş toýlaryň birini kopilkamyza atdyk. Allajan ta asuda watanda toýly günlerde duşalyň. Hemişe-de siziň gapyňyzda ojagyň toýlajak toýlaryňam Mekan ata Leýli gruppa Guwanç bele şaýady bolalyň. Janyň sag bolsun. Hä? Çalşaýýar. Ýöne men bara, haýyş etdiler aňyrdan çagyrjak sen diýdiler, ýok men özüm gelip özüm gürlejek. Sebäbi men şu gün gaty sungady gowy görýän, Salowmaleýkim agam, sungady gowy görýän, dynç alyp oturyp bir öz dost-ýarlar bilen arkaýyn gowy oturyşyp bilýän oglanlary, gyz-gelinleri görüp otyryn. O-da nirede? Ilkinji gezek biz nirede? Aýperde. Aýper Hudaýa şükür. Maksat aga mübärek bolsun. Şu myhmanlaryň hemmesi seniň gelen aş diýip gelmez turşatma ol ýüzi nana mätäç däldir söze myhmanlar. Seň güler ýüzüň, berýän nygmatlaryň, edýän hyzmatyň üçin geldi. Bir çabak çalaýyň! Aýper üçin. Janyň sag bolsun yrsgalyň bereketini tapdyrsyn Özi. Allajan mübärek bolsun bu ýerde kän kän adamlar begensin. Toýlar uly toýlar kiçi toýlar garaz hemme toýlar toýlanýan mekan bolsun parahat ýurdumyzda milli liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň Arkadag Gahryman Prezidentimiz Arkadag Gahryman Serdarymyzyň saýasynda diňe owadan ýaşaň janyňyz sag bolsun hemmäňizi tanyşa çagyrýan bu gün baýramçylyk biziň Aýperi.